Uyan. Salam. Salam dogan, gowum ýagdaýlaň. Gurgunlukmy? Hawa. Gowy saglamanlyk özüňe näle? Eýgilikmi ýam? Hawa eýgilik. Ýöne her wagt ýagdaýyny sorap sesini eşitmesem iňdalama. Şondan jaň etdim. Ha, sag ol doganjym. Bizem gowy. Sag salama da otyrs. Gowy bolsaň bolýa, biýmada etmeýin. Habarlaşyr dogan. Bolýa uyan. Sag ol. Da. Salam. Siz sarotdoýunça gülertip bilersiňizmi? Hawa, salgyňy baýdaň. Onu belläň. Mehriban käbäň ýerini tutjak ýeketäk insan aýalle onuň bolup galyberýän eken. Şolaryň jany sag bolup dursa, bu dünýäde erkek ýekelikden gorkmasa da bar.